Hemmäňize salam. Bugünkü videoma hoş geldiňiz. Köpden bäri video çykarmadym ýene. Bu New Yorkda koronawirus. Adamlar öýünde otyr. Kän bir meňem video çykarmaga bir temam bolmady. Ýa-da birazjyk ýaltalyk basdy. Bu koronawirus bilen öýde oturýaň-da birazjyk ýaltalyk basýar her kimi-de. Aý şo oturýaň, telewizor görýäň, ony edýäň, muny edýäň. Şeýdip wagtyň geçip gidýär. Režim polnosty üýtgedi. Gije ýatýaň, sagat 4-de irden ýa 5-de ýatýaň. Ondan obedden soň turýaň. Şeýdip, karoçe, režim hem bozuldy. Karantiniň birinji aýy adamlar öýde oturdy, zat etdi. Birazjyk köpräk soblýudat edýärdiler bu karantini. Ýöne häzir her kim ýok ýola çykyp başladylar. Uje adamlar öýde oturmakdan irdi-de. Aýlanmaga gidýärler, zat edýärler, kafelere barýarlar. Içinde oturyp bolanok, ýöne kafe baryp alyp gaýdýarlar. Maşynlar hem köpeldi, köp ýerler işläp ýör. Bu koronawirus gelejekde bir ýagny ýakyn gelejekde ullakan bir krizis sazdat etjekdir. Ýagny krizis boljakdyr ullakan. Şoň üçin biziňki ýaly türkmen immigrantlar birazjyk gynalarmyka diýen daşary ýurtdakylar. Sebäbi immigrantlaryň köpüsi sfera obsluživaniýada işleýär. Ýagny sfera obsluživaniýa nähili bolýar? Bu restoranlar, kafeler, başga nemeler şu aglaba adamlaryň köpçülik bolup bardyk ýerlerinde işleýärler-de. We bu koronawirus zerarly birazjyk turizm bu ýyl öljekdir. Turizm ölse, diýmek, emigrantlara-da iş azrak bolýar. Sebäbi biziň köpimiz şo, meselem, Türkiýede, Kiprde, otellerde, restoranlarda ýa başga nemelerde işleýäs. We işberenler hem birazjyk puluny bu ýyl köp sowmajak bolup, köp bir wlaženiýe etmejek bolup, işden boşatmaklary mümkin. Ýagny gorkuzýandyr diýmäň, ýöne şeýle wagt geldi. Biziň hemmämize-de degdi şo e, karantiniň, ýagny bu COVID COVID-19-yň zerary. Ýagny Amerikada krizis ýokdur diýip pikir etmäň, sebäbi bärde-dem krizis başlady, eýýäm başlady krizis. E, bu neftenoý kompaniýalaryň e, aksiýalary düşdi. Kän biznesler ýapyldy. Işçiler işsiz galdy köpüsi. Bärdedem şu ýyl uly bir krizis boljagyna garaşýan, pikir edýän.